Bir ulukan günäleň biri, Ymam Buharyň rowaýaty, Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Inne min ekberil kebairi en ýel'aner rejulu walideýh. Ulukan günälerdendir diýipdir Resulullah aleýhissalam. Bir adam öz ene-atasyny gargyşlamak, länet etmekligi diýipdir. Sorapdyrlar, Ýa Resulallah, näjür adam öz ene-atasyna länet etjek? Hiý-de öz ene-atasyna länet etýän adam boljakmy, ýa Resulallah diýipdir. Gowy gulak asyň, musulman jawan oglanlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Hiý ene-atany länet etjek adam boljakmy diýende, adam başga biriniň ene-atasyna sögýär, o-da öwrülakydan öz ene-ataň diýse, öz dili bilen gargyşlan ýaly diýipdir. Agzyňdan çykarýaň, başga biriniň ene-atasyna bir sen bihormeti edakydan diliňden bir zatlar çykarsaň, O-da öwürläp öz ene-ataň diýse, eýni öz agzyň bilen ene-ataňa diýen ýaly diýipdir. Ymam Buharyň rowaýaty, Rasulullah aleýhissalatu wessalam.